Qadağıstanın paytağıtı Astanada yaşayıcılar Orsiyetin ilçixanasının öňüne gülleri ve şemleri getirdiler. Bu çäre Müsürde helakçylyga uçuran uçurda aglawaty Orsiyetin raýaty 224 adam ölünden soň amalaşyrly. Orsiyetin Qırgyz paytağıtı Bişkekdäki ilçixanasynyň öňünde hem şoňa meňdeş çäräniň bolandygy gödäýilýär. Gurun edilen uçur helakçylygy Orsiyetin ve Sowet Soýuzynyň aviasiýa taryhyndaky iň helakçylykly wakadyr. Azerbayjanda geçirilen saýlawlarda ýurdu dolanýan partiýanyň ýeňiş gadanana habar berilýär. 1 noýabrda geçirilen sesberişlikler ýurtdaky oppozision partiýanyň aglawazy tarapyndan boykot edildi we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy hem hökümetiň çäklendirmeleriniň öz işlerini işläp bolmady ýaly derejäge ýetirendigini aýdyp, Azerbayjana öz synçylaryny uğratmady. Ýewropa Geňeşiniň synçylary tarapyndan berilen maglumatda sesberilişiň umuman halkara standartlaryna laýyk gelmänligi ma'lum edilýär. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanyş bolňyz.